Ahir aldık. Egeldin mi? Ha ola sağ ol Sıtkı. Sen şu fırsat bermeň üçin 8 aylap zahmet çekdim işten soň. Beýgürem onda men kila galdy. Gecemde olamanda da portret çekip berjekdim Allah hany. Oňa deregem arzanjyk ýöne köje barma tagmam boldy. Düşünýän menem. Ýöne bolarda bar ýaky. Jolaryň hemmesinde bak, mende de hukman bolaýmaly. Ay bala, men aýada bitýäçik. Ahri. Dünkü man oyun koyunum näşini ulmandyr? Uy ýadyndan çykypdyr, belek köneňe ýaýsana. Beýle kim duran nüştäkdiň onda? Dünkü näme ýumansyň? Bolýa şuny ýup taýarlap goýarym. Başgasyna ýaý. Başga koyunum bolsa, ýa çalyş geljek hala şol ikisini. Ay bala. Bugünim hemişeki mani işten yolu kireýetmeli diýip çykdym. Oksuzluktan ýaňa taş ýoldan çykypdym. Ýene-de Hudaý gorady. Ýoksam bar gazananyň maşina gitse, aýalym üçin telefon ýene ize seçmeli bolady. Bugün aýalym jaňadan alyp bilmedim. Ýöne köje birlady şu işde başlygyny gyýgyryp bir saga saklady. Şol işem, şol adamyň gyklygym halik sadatdy. Yeni adrak pul üşürsem telefonu yetdi. Soň başgarak ansat iş tapyp geçirim bolýar. Al mahrat ýersiň sağma. Hawa, geldiňmi senem saman? Hawa geldim. Näme beýdip beni kireýik bele. Nahar salada taýnur. Hawa gel, naharyň üstüne geldim. Oho, bugunuldan taýlansaň mahrat. Hawa, gel otur. Yapsın. Bugün ýadadyňmy işte? Ay yok. O jemir ýadymyň. Başyny ýyrtyp wadiýmesem. Nabetden soň ruhsat aldım kireýik çegaldım. Yok, bu kireye gitme, öyle dincin al, gel yanas. Nire varım? Devlet telefon sana. Eyvah. Ulan becende oğlanından ol koynak. Ecen portretinin suratça verdim, tölügünem ettim bir hepeden gelaydıydı. Monşa da atpıl yerden aldım ahret. En alt beri telefonu sattım. Bağışla men devlet istelerim sana şeyle ağır düşüyorum bilmem. Salam, onu edel. Go, şükür daya. Vah men gıyacaşım elptira. Gel Yok, gıydım. yok, oturuverin ece. Oňa basaňyz öý çerler gowma. Yetip gelen gurban ayrılmaňyzdan kabul bolsun ejemjan. Gowma ýagdaýlaňyz. Äminiydim. Hemmämiziň bilewersin alçajaklar gowmu ulolýalarmy? Hanalar arkaýtmadyňmy? Çağlara öýdeje men ýöne işden gelýärdim-de salamlaşaýyp sowlaýdym. Oňa aýtdyňmyydym? Al bir käse çaý bereç. Ece bu gara çaýmy? Hawaýdym, hä näme boldy? Öz içýän gök çaýmy innikedek ýanym bilen getiräýmeli bolarmyna? Ije sen şu geliniň şowaşyda barda aýtdyryp Gıydım. Geplecek gepin pikirlen geple. Sen yeriň bir başga, geliniň yeri bir başga. Dogry sen men ýeke tak gıydım. Ýöne sen şulaýak mihman bolup geldiňmi? Özüň mihman ýaly alyp bar. Gaýny kejeleň sen ele şeýdip gürleşýärmi? Yok.
Yine bir gezek şulaya gelip özüň şeýle alyp baranyny göräýmäýin. Göräýsen menden eýgili araşma düşündiňmi? Uyuşturuýdum çaýlary. Suratda görýän eliňi sizi ursa da sizin bekbeydiňiz üçin urýar, sizi söýse de sizin bekbeydiňiz üçin söýýär. Görün, gollar. Kaka, nasıl uğurladım? Kaka, itilgi aldım. Kaka, urşup geldim. Kaka, gıydal kaçtım. Kaka, diplom aldım. Berekellah oğlum, berekellah. Kendime rağbey olup ne şükürlük etmedim. Su Allah'ın verdi kimseme tenis olmadım. Alo aleyküm. Ha, aleyküm selam. Gel olsun. Kavlan uğran. Amin, ne mevkin şeyle olsun da Allah'a. On ketayim olayandır. Ne tip olsa. Hava çağlar ayıt gittirler yani. Ay benim hava olan son maşini oynayıp çıktım. Ya. Ne mi? Oy, karar ben ödün güvacak mı? Ay hava. Öyderek vaktimi akışmadım oynadım da. Seni sana niyetliyen. Hemen. Kurbanlık. Bu ya. Ay bana buyur onu aydım. Ona sağlıktır ha. Yok sağlıklı. Göreyene öyüm yıkman. Din şunlar var din zalayın da. Din zaman gerektirli olun. Soydurup bir paylaymada kendine. Getirelim. Ay 52 yıl. Ay yönü bir kişilik ne eylediler ya? O kapıdan çıkıp o kapa birine palavuydan birine doğrama. O bir konsula çektirip edip de onu dersin. O karnaşsan kadar gurun kaydamı da iyimende yer kalan yok yani. Bak aytmadan olsun. O tövren oğlundan alıp yüzüp hingili derdik bilen mi? O taydan buyursu çıkıp onun cüyümü o yanına alıp çıkıtlayan alıp partam arasına o sıra durup yardım edeceğim. Aslında bir hili öyküler yani kazak yok galiba. Ya yaşlı dolaşanlardan mı? Ay gurrun yaşlı dem kadi yani mene. O at adamlar başkadı. Bir yığıdılar. Her görenlerini yitirip tapan yani. Aynı görmesek sonça kovuyalı. O adamlar bağırsatına kayıldılar. Şu bağırsatına bağır ilan kurbanı ediyatlar. Ennem neme birimiz iki mi dört etsek ol. Şorktardap dörtse. Kim alıp var yani. An şeydem öyüm yıkman. O TikTok diyorum orada atva. Neme doğunun doğsun. Komşun çaya varandan o dana sen telefonan karan o görüyorsa. Be, bana dedin öyle. Ay yok la yöndim sonra oğlum diyor. Naharama borç verendir. Yaron şu öye geleli. Bu çöre geleli. Ay komşular gelir. Tuğru aylanalı. İyi, ben aylan görmeyin lan. Size girip çıkayın, son deyince alayın lan. Komşu. Deyin 3 gün veriliyor. Onun ne bayram bellemek için. Bir 3 günün yatıp geçirip olmadı ama bir çöre geleli, katnaşalı, komşulara gideli, aylanalı, bir duysana şu bayramın hedilini. Yürü öye girelim.